Tutuş dünýä boýunça musulmanlar mukaddes Ramazan aýynyň soňundaky Orada bayramyny bellediler. Moskwada musulmanlaryň müňlerçesi şäheriň merkezindäki iň uly mesçitde bayramçylyk namazyna jemlendiler. Moskwadaky musulmanlaryň en çemeti Merkezi Aziýaly zähmet migrantlary. Täjikistanyň paýtagty Duşenbede çağalar Orada bayramyny belläp öýme-öý aýlandylar we süýji köke soradylar. Täjikistanyň din boýunça täze kanunyna görä 18 ýaşyna ýetmedik ýaşlara mesçide barmaga ruhsat berilmeýär. Duşenbäniň merkezi mesçidinde şäheriň häkimi musulmanlary mätäçlik çekýän adamlar üçin pul toplamaga çağırdy. Kazakstanda Uygur azlygynyň agzalary Orada bayramyny Almatynyň mesçitleriniň biriniň öňünde milli tansyny ýerine ýetirmek bilen bellediler. Kazakstanda 300 000 golay Uyguryň ýaşaýanlygy çak edilýär. Serbiýanyň paýtagty Belgradda 1-nji jahan uruşynyň başlanmagynyň 100-nji ýyl dönümine bagyşlanan sergi geçirildi. Köpçülüge görkezilen dokumentleriň arasynda 1914-nji ýylyň 28-nji iýulynda Awstria-Wengriýanyň Serbiýa uruş ýyglan eden telegrammasy görkezildi.